Türkmenistan yurdunun yanlan aşkın ovadı Gecenin ay nurunun tehradının ruhunun Türkmenistan yurdunun yanlan aşkın ovadı Bakı bakar yad yani şirin şeker zad yani Sevgi bekirden dolu yanlan aşkın ovadı Bakı bakar yad yani şirin şeker zad yani Sevgi bekirden dolu yanlan aşkın ovadı Saz yok kötlü günlerdin sayrak şirin dillerde Teraşalan güllerdin yanlan aşkın ovadı Saz yok kötlü günlerdin sayrak şirin dillerde Teraşalan güllerdin yanlan aşkın ovadı Bak bakar yad yani şirin şeker zad yani Sevgi mekerden dolu yanlan aşkın ovadı Bak bakar yad yani şirin şeker zad yani Sevgi mekerden dolu yanlan aşkın ovadı Yanlan aşkın ovadı Yanlan aşkın ovadı Esselamu aleyküm. Toylu mekanımız, gündüşü diyarımız Türkmenistan yurdumuzu, Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın sayesinde, hormatly prezidentimiz, Arkadağlı Kahraman Serdarımızın parasat yol başlığında, her bir günlüğü şahatlığı, şoğunu beslep yaşayan edit vatandaşlar qadırlı aydın sağ söýjüler. Biz size faragdy ülkemizde her bir bagtyar boljaklygyňyzda bir can sağlygını, maşgala badançylygyny hem de eksilmez bagty saglyk arzup edýär. Bir de ähli şertler yola goýup beren Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadaýly Kahraman Serdarymyň janary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Alyp barýan il bähgitli, ýurt ähmetli işler hemişe bagtly ýollarda rowaj alsyn. Ine mehriban watandaşlar gadylaýdym sag söýjüler, şeýle ýaşarda bolan her hepdeniň anyny oň ýaýlamak diýen aşkyň owada atly getbeşimiziň ýene bir täze sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Mehriban ýerleşer getbeşimiziň bu gözek sanyny aýdymşy Allamrat Ýusupow gatnaşýar. Allamrat toýly getbeşimizde hoş gördük. Sağ olun Atacan. Ine Allamrat toýly edit watandaşlar bugun 1 mart ýaz paslynyň ilkinji güni. Baharın gelmegi bilen edit watandaşlar tebigat janlanýar. Ýaşyl dona bürünýär. Garmady gülýärekden düşök düşenýär. Elbetde patyrlar şaşdy. Gyş pasly bolsa öz ornuny bahar pasyna geçirdi. Ýaz pasly täze umytlaryň, öz görüşdükleriň döwri. Gyşyň gutarmagy bilen tebigat janlanyp durmuş ajaýyp görünýär. Patyrlaryň sultany bahar pasly belen ruh hem tolkunatyp duran alham bilen gadanmasýar. Ine şol alhamlaryň gaýnap joşan günnüde bir näçe bayramçylyklar bolýar. Ine ýakynda 8 mart halkara Denanlar güni we ine 10 ýaňy bolsa halkara Nowruz güni we milli bahar bayramy bellenilýän günlerden biri. Ine şeýlelikde ýurdumyzda toýlar ulaşýar, bayramlar ulaşýar. Ine Allamrat bahar pasynyň ilkinji gününde de ine aşkyň owada atly getbeşimiz ýaýlama çykdy. Ine şu getbeşimizde de bolsa Allamrat siz gatnaşaňyz. Inde bir getbeşimiziň başynda bir öz ýürek arzuwlaňyzy, bu ýa-da şu duýgulaňyzy bir iýleşmede bilen paýlaşsaňyz, soňra getbeşimizde ýetişdi. Sağ ol Atacan. Biz ýaşlara şuňaly uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadaýly Kahraman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Kahraman Arkadağymyzyň, Arkadaýly Kahraman Serdarymyzyň jany sag bolsun. Ýan tüm işler elmydama rowaj alsyn. Allamrat köp sag bol, arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Indi getbeşimizde 2 tane tagypamyz bar. Allamrat birinji tagypamyz sowallyk hem owady jaňlar diýip atlandyrýar. 3 tane iýleşimde jaň edýär. Biziň getbeşimizde gatnaşyp ýeňi bolan iýleşimde bolsa, getbeşimiziň üstünden biz siziň aýdymyňyzdan birini sowgat edýäs. Haýsy iýleşimde jaň etmeliligini o elbetde siz ketýäňiz. Ene getbeşimiziň bu gözek sanyna 321 tane SMS gelip boluşdy. Häzir getbeşimiziň başynda 321 belgi bilen birinji belgi aralykda istenlik bir san saýlaýaňyz. Biz bolsa şol hatapy duran telefon berge jaň edýär. Ýöne jaň etmeden öňünçä bolsa Allamrat bir getbeşimiziň başynda bir gowy joşgun aýdym bilen bir getbeşimizde başlap berseňiz ondan soň bolsa getbeşimizi şertli tagyplarymyzda dowam ediberdi. Ulhu vesselam. Ay bulutdan çıkanlar dünya düşür yalkımı
Görün dostlar maya milya akkar deyin alkımı. Görün dostlar maya milya akkar deyin alkımı. Adına kurban, her sözün derman. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Adına kurban, her sözün derman. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Şad gödeli, gamwynum yad ediye. Şad ülkemin şad gödeli, gamwynum yad ediye. Adına kurban, her sözün derman. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Adına kurban, her sözün derman. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Altın mutlu yaraşar. Kıyıd geçende yigit bari duru bilmen garaşar. Kıyıd geçende yigit bari duru bilmen garaşar. Adına kurban, her sözün derman. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Adına kurban, her sözün derman. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Allah murat köp sağ ol. Getpeşimizin başında bir gowaydym bilen getpeşimiz bedäp berdiňiz. Indi bolsa ýa watandaşlar Türkmen owady çelelminde aşkın owada at getpeşimizin ilkinji sahypasy sowaly hem owaly jaňly rat sahypamyzyň ilkinji jaňy üçin Allah murat gedek nowadyny size geçirýäs. Haýsy belgini taýlaýan? 5-nji belgini taýlaýly. Bolýa 5-nji belgi. Onu mehriban vatandaşlar edip adım sağ söýjüler getpeşimizin başyndan 5-nji belgide hatapy duran telefon berge biljeňiz diýär. Göreliň biziň bu ileşimiz kimke ýurdumyzyň haýsy günjogyny ýaşaýar. Gelin görelim. Ene edip vatandaşlar ilkinji ileşimde jaň etdi. Alo. Alo, salamu aleykum. Wa aleykumselam. Biz Türkmen owadynyň jaňa diýär, Işkyň owady atly gepleşiginden. Biziň 05-25 gysga belgimizde biziň gepleşimizde gatnaşmagy istek bildirip SMS ýollapsyňyz, biz hem ýollan SMS-iňizi kabul edip aldyk. Endi bir mümkin bolsa ileşmede bilen bir özüňizi taňyşdyrsaňyz. Men Ahal vilayatynyň Bäherden etrafynyň ýaşaýjysy Begmurat Şarif. Ene mehriban ileşir biziň gepleşimizde ileşimiz Begmurat Şarif gatnaşýar. Begmurat, biz size gepleşimizde üstünlük ardy edýäs. Tamam. Indi Begmurat biziň gepleşimizde demini aýdymşy Allah Murat Yusupow gatnaşýar. Häzir biz size Begmurat sowal bilen ýüzlenýäs. Eger berjek sowalymyza dogry jogap beren ýagdaýyňyzda, onu biz size gepleşimiziň üstü bilen bir gowaýdym sowga edýäs, bolýarmy? Bolýar. Onu Begmurat üns berip diňleň. Biziň sowalymyz ýaz pas bilen baglanşykly. Bakaryň gelenligini ilkinji buýuşlaýan şänlikli miweli agaçyň ady. Sowal gaýtarýan. Bakaryň gelenligini ilkinji buýuşlaýan şänlikli miweli agaçyň ady. Birinji jogaby hoz, ikinji jogap erik, üçüncü jogap nar. Erik. Erik agaçymy? Awa. Bolýar biz kabul edýär. Ine Allah Murat ileşmedi Begmurat beren sowalynyň jogaby erik diýip jogap berýär. Jogap dogrymy? Dogry. Jogap elbetde dogry Begmurat. Erik. Ine Begmurat bilen gepleşimizde ýeňiz jogoluňyz. Ýeňiş paýam aýdym. Siz üçin Allah Muratyň bir gowaýdymlaryny birini sowga edýäs. Maşgala bolup diňleň, diňjalyň tomaşa edin. Sağ olun. Bolýar, sag bolun. Ine Allah Murat toýly ileşimiz Begmurat bilen gepleşimizde ilkinji bolup gatnaşyp dogry jogap berdi. Onu gepleşimizde gedek nowatyny size geçirýär. Mehriban ileşler. Diňleň, tomaşa edin, diňjalyň Türkmen owadyna Aşkyň owady.
Men sana geregimdi. Elini elime kısıptım telim. Men sana yüreğimdi. Yüreğime basıptım telim. Anhavuli inni neşe günleri. Yüreğimdi meni baranok dilim. Indi görürsem yürek dilen oladı. Şalşırıvam bolşa eken söygülüm. Ey sen kara gözlü buğday renkli söygülüm. Sana ısı söygü bilen dolu yürek. Seni bir şahide bağıramazsam ediydim. Emmelerden kan yaşayacak yalı menem. Yılgırıp kapıda durdu bir oğlan. Kıyık onun ellerin kısmak istedi. Yılgırdagin törde oturdu oğlan. Kıyız derru bağrına basmak istedi. Emma öyle şul isleglim barından. Kıydı halas etti hayadilen zat. Yaşa sen, yaşa sen, yaşa sen hayat. Sen senin için vardı söygü dilen zat. Ey sen kara gözlü buğday renkli söygülüm. Sana ısı söygü bilen dolu yürek. Bağıramazsam ediydim. Emmelerden kan yaşayacak yalı menem. Emmelerden kan yaşayacak yalı menem. Emmelerden kan yaşayacak yalı menem. Ene Allah murat gepleşimde gatnaşyp ýeňe joran iýleşimiz Peýgamber üçin bir gepleşimiň başynda bir gowy aýdymlaryň birini ýetip berdiňiz. Köp sag bolun. Ruwaryňyz belentden belent ýagnasyny onda bir gepleşimizi dowam edýär. Indi bolsa birinji taýpamyzyň ikinji sowaly hem owaly jaňy. Haýsy beligini saýlaýaňyz? Yedilik belgin sayla. Yedilik beligi. Gelin mehriban iýleşler yedilik beligi diýip hatapda duran telefon beligi jaňa delin. Görelim biziň bu iýleşimiz kimkä? Belki biziň aýlajak jaňy mehriban iýleşler siziň telefon beliginde barmagy makmal. Şoň üçin türkmen owadyny aşkın owady bilen galyň. Iýleşmede edip watandaşlar jaň etdi. Alo. Alo, salamu aleykum. Aleyküm esselam. Biz türkmen owadynyň jaňa diýät, aşkın owady atly gepleşiginden 0525 gyýypke beligimde SMS ýollapdyňyz, ýollan SMS-ni kabul edip aldyk. Endi bir ödüňizi taňşyraň iýleşmedi bilen. Men marwalatym ýazyjy täsirçi. Täşrif begenç biziň gepleşimde gatnaşýar. Begenç biz size gepleşimde üstüni gardy ödýär. Sağolun. Begenç biziň gepleşimde de meni aýdymşy Allah murat YouTube gatnaşýar. Häzir biz size sowal berýäs. Gepleşimde ýeňi jolsaňyz bizden bir aýdym sowga dalýaňyz bolýarmy? Bir goşgudan 2 seter nokap berjek, onu serpdiňler. Bahar aýy geyip makmal köýnegin, maňa ogsun atyşyňa aşyk men, meşhur. Aşyk men diýen aýdymyň sözleri Haýsy şahyryňky. 3 tane jogap ödürlüýär, begençe serpdiňler. Kerem Gurbanepeýew, Allah berdi Haýydow, Gara Seýitliýew. Allah hayırlı. Berekellah, jogap dogry begenç Allah berdi Haýydowyň sözlerini. Bu aýdymyň sözleri Kerim Gurbanepeýewiň diýip çaklaýanlaryň baýony, bu aýdymyň sözleri Allah berdi Haýydowyň sözlerine döredilen aşyk men diýen goşgusy.
Begenç birin gepleşimizde ýeňiçi bolluňyz, ýeňiçiňiz gutlaýas. Inanny Allah muradyňam bir gowy aýdymlarynyň birini bizde sowgat edýäs, diňleň, tomaşa ediň, diýinjanyň. Gülüm seni gözledim, yağış yağan gecesi. Bir bolşumy duýsadyň, yağış yağan gecesi. Gülüm seni gözledim, yağış yağan gecesi. Bir bolşumy duýsadyň, yağış yağan gecesi. Dynman yağış yağıp dur, yer ýüzüni ýuwup dur ey. Seniň gül jemalyny men ýadyma salyp dur. Dynman yağış yağıp dur, yer ýüzüni ýuwup dur ey. Seniň gül jemalyny men ýadyma salyp dur. Kınhan yere gelmedin, ya geleceğimi bilmedin. Menin bilen gülmedin, yağış yağan gecesi. Kınhan yere gelmedin, ya geleceğimi bilmedin. Menin bilen gülmedin, yağış yağan gecesi. Köçäňizden gatnadım, gelersin diýip şakladım. Seni ýatlap ýatmadım, yağış yağan gecesi. Köçäňizden gatnadım, gelersin diýip şakladım. Seni ýatlap ýatmadım, yağış yağan gecesi. Belki senem ýatlansın, garalansın, aklansın. Meni ýatlap uklansın, yağış yağan gecesi. Belki senem ýatlansın, garalansın, aklansın. Meni ýatlap uklansın, yağış yağan gecesi. Dynman yağış yağıp dur, yer ýüzüni ýuwup dur ey. Seniň gül jemalyny men ýadyma salyp dur. Köçäňizden gatnadım, gelersin diýip şakladım. Seni ýatlap ýatmadım, yağış yağan gecesi. Seni ýatlap ýatmadım, yağış yağan gecesi. Yağış yağan gecesi, yağış yağan gecesi. Edik vatandaşlar, gadyrlaýdym saat söýjüler, Türkmen owady çelelimiňi Aşkyň owady atly gepleşigimizde biz dowam edýäs. Gepleşigimiziň birinji tagypatynyň ahyrky sowaly hem owady jaňy taýlamak üçin aýdymşy. Alamrada gerekli owadyny geçirýäs. Alamrat, aýdyp berýän taýlaýan. 150-nji belgi taýlar. Onu 150-nji belgide hatapy duran telefon berge jaňa diýär. Ine iýleşmede jaňa etdik vatandaşlar, bir gepleşigimizi sowal hemde aýdynyň owadylar bilen aýdymlar bilen dowam edýäs. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen owadydan jaňa diýär, Aşkyň owady atly gepleşiginden. Biziň gepleşigimizde gatnaşmaga istek bildirip SMS ýollapsyňyz, biz hem ýollan SMS-ini kabul edip aldyk. Indi bir mümkin bolsa, biziň gepleşigimizde gatnaşmaga mümkinçiligiňiz bar bolsa, bir özüňizi tanıştyraň iýleşmede bilen. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýdy, Qurban we Aýjemal. Aýjemal, biz size gepleşigimizde üstünlik arzu edýäs. Sag bolun. Aýjemal, şertlemede bilýänsiňiz. Biz size sowal berýäs, eger berilen sowalymyza dogry jogap beren ýagdaýyňyzda biz size aýdym sowgat edýäs. Bolýarmy? Bolýa, aýdyrym. Ünsürüp dinleyen birin gepleşigimizde Allah Murad Yusupov gatnaşýa, sowalymyza meni şeýle. Aýjemal, häzir şahirlerimizin ýadan goşgularynyň biri bende okap berjek. Ünsürüp dinleyen. Duruny jümjüm ölü älem goşorluy, ülkäme toy bolup gelen ýarlarym. Edepli ekramly, gunnuz goşorluy, bät edişin gaýyrlary bilen ýarlarym. Ine Aýjemal,
şu ýazlar maatly goşky tetirleri Haýdy şahyryň dörejiliginden 3 tane jogap gödürilýär. Birinjisi Gurbannalar Ediziw, ikinji Halil Kuluýew, üçünji Bernadar Hudaýnadarov. Ben fikrimçe şola goşyň ýazdypdy Gurbannalar Ediziw mukabilä. Şundan 1-nji mart güni Gurbannalar Ediziw doglanýany. Jogap dogry, Aýjamal. Gurbannalar Ediziw dogranym bugun 1-nji mart güni Gurbannalar Ediziwiň dogranyny. Onu Aýjamal biz sizi ýeňişiňden tüýsürimizden gutlaýar, durmuşda da ýeňişi günden ýar bolmagyny ardy edýär. Onda getbeşigimizde Aýdym şalla muradyň şu aýdymyny biz size sowgat edýär. Aýjamal diňden tomaş ediň deýinjelim. Sağ olun. Böyle sağ olun. Allah murat birinci sahypamyz sowaly hem owal sahypamyzam üstünlükli jemledik. Indi gedek nowatyny size geçirýär. Eýleşmek Aýjamal üçin bir aýdym aýdyp berseň, ondan soň getbeşigimiň ikinji sahypasyna geçýär. Ulhu wesselam. Yaňagy gara meňli, ýüregim söýgüden doly, görmesem bolýan däli. Humaýym söýýäryn seni. Şep yaňagy gara meňli, ýüregim söýgüden doly, görmesem bolýan däli. Humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýym, humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýjan, humaýym söýýäryn seni. Saçlarında gülün iyisi, peridadyň sen birisi, yaktı meni alma iyisi. Humaýym söýýäryn seni. Saçlarında gülün iyisi, peridadyň sen birisi, yaktı meni alma iyisi. Humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýym, humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýjan, humaýym söýýäryn seni. Şep yaňagy gara meňli, ýüregim söýgüden doly, görmesem bolýan däli. Humaýym söýýäryn seni. Şep yaňagy gara meňli, ýüregim söýgüden doly, görmesem bolýan däli. Humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýym, humaýym söýýäryn seni. Humaýym, humaýjan, humaýym söýýäryn seni. Humaýym söýýäryn seni. Humaýym söýýäryn seni. Allah murat köp sağ olun. Toyly eliňizde güller bitsin. Oğudun sağlagyň üçin aşkyň owadat gepleşmedi. Dowam edýär. Bizim gepleşmede gatnaşmak isteseň onu 0525 gyýyky biligimizde öt SMS-den ýollap bilerseňiz, biz sizden geljek SMS-lere garaşýar. Gepleşmede bolsa ikinji sahypamyz oýlanma bayrat sahypamyz bilen dowam edýär. Bizim gepleşmeden 0525 gyýyky belgisinde bir näçe ileşme tarapyndan oýlanmalar gelip goşýar. Şol oýlanmalardan biz saýlap bir bölegini ileşmede ýetirýär. Häzirem aýdyderlikde 3 tane oýlanmany okaýan, ondan soň oýlanmaň dowamyny bir gowaýdym bilen siz bedäk bermeli. Ana gepleşmeden oýlanma bayrat sahypasynyň şerti şonu ýaly. Bolýa ataja. Onda ýa-da watandaşlar, gepleşme dowam edýär. Gelin ilkinji oýlanmany bilelikde diňläniň. Baharyň käýerini açyljak bolup, gunçalak oturan gülleri gözüň düşende bolsa, täsin duýgular kalbyňa dolýar. Oğudan bahar pasly her gedek jakyna dolanny, täsin bir röwüş bilen nurlanýar. Tebigatyň häsiýeti insanyň häsiýetinden şöhrenenen bolmaly. Gözelligiň sultany bolan nädejek güller
ýaz paslyny hasy oğdan görkü eýe bolýarlar. Göýe olar insan mährinden güýj alýan ýaly. Ýaz şemalyny ýuwaşça ygşyllap öwüşüň atýarlar. Pasyrlaryň sultan saýylýan baharym. Sen tarifiň wasp etmedik şahir megerem ýok bolsa gerek. Güneş nurun saçanna, bahar güller açanna, sayrak kuşlar uçanna, gülüm gözledim seni. Sayrak kuşlar uçanna, gülüm gözledim seni. Çıktım bilen dağlara, terçemirli bağlara, gellelem karaymana, deyip ıyladım seni. Gellelem karaymana, deyip gözledim seni. Yodalardan, yollardan, uzak uzak illerden, gülelikli kollardan, gülüm gözledim seni. Gülelikli kollardan, gülüm gözledim seni. Yürek ağlar gün günden, yarım gidilen menden, kara gözler içinden, gülüm gözledim seni. Kara gözler içinden, gülüm gözledim seni. Gülüm gözledim seni. Gülüm gözledim seni. Ine edi vatandaşlar, qadırlaydym saat söýjüri getbeşimizde ilkinji oýlanmany dinlediňiz. Dowamyny bolsaýdymşy Allamrat Ýusupow bir gowaýdym bilen bedäp berdi. Allamrat köp sag bolun, mahmal owalyňyz hemişe belentden belent ýaglansyn. Onu gelin bilelikde getbeşimiziň ikinji oýlanmany dinläýin. Insanyň ýüregini paralayan söýgü mukamy. Sen näme gelişerin? Sen ajaýyp owadyň dinläp, ýaşaşa bolan höwgüsy artýar. Sen insan ýüregine teselli berýänsiň. Ruhy lezzet berýän. Adamyň söýgüsiz oňup bilmeýşi ýaly sensiz söýgüni gödegine getirmek kıyın. Belki bu sada dörüdün insanam aşka düşünür. Aşk şeyle gödül. Kalbın parlayan şirin mukamın döremüne sebep bolanır. Aşık öz söýgüsini jadyr owadyň üstü bilen magşugyny beýan edýändir. Eger şeýle bolsa, biz şol alaky aşkyň, şol söýgüniň öňünde baş egmeliriz. Sebäbi insan aşka düşmedik bolanyny sen ýaly jadyr owadyň döremejekdigi aýan zat. Mukaddes söýgü keramatly saz bilen baglydyr. Söýýän adamyň ýüregini hemişe söýgü mukam ýaňlap durýandyr. Açılsa bağda renk güller, şakasına sayraşar şirine bülbüller. Lelem yadına sar şol geçen güllüm, diva hat yadyarın sen gödül gıyda. Lelem yadına sar şol geçen güllüm, söýbe hat yadyarın sen gödül gıyda. Dostlar üçün söýgü bahardyr, ýazdyr, şadlykdyr, şokundur, aýdym sallar. Ýaşlykda söýgü saňa mysallar, diwa
hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Ýaşlykda söýgüm saňa masallar, söýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Geçive gittin koyup bir ağır derde, mayam garaşarın şolunki yerde. Gödüňime getirip yüzüňde perde, diýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Gödüňime getirip yüzüňde perde, söýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Dostlar çyn söýli bahardyr ýazdyr, şadlykdyr şoğundyr aýdym saýdyr. Ýaşlykda söýgüm saňa masallar, diýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Ýaşlykda söýgüm saňa masallar, diýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Söýwe hat ýadyaryn sen gödül gyýda. Diýwe hat ýadyaryn akmaýy gyýda, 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 akmaýy gyýda. Ediz vatandaşlar, qadarlaydym saat söýjüler. Türkmen owady çelerminde aşkyň owada at gepleşigimiz bir dowam edýär. Biziň 05-25 gyýyska biligimiz hemiş ulgamdy. Biziň gepleşigimizde gatnaşmak istediň onu 05-25 gyýyska biligimizde öz SMS-den ýolap bilersiňiz. Gepleşigimizde bolsaýdymçy Allamurat Yusupow gatnaşýar. Ýigitler taýin bolsaňyz gepleşigimiziň ikinji sahypasynyň agyr goýulmasy. Mehriban ýeleşer, diňleň, tomaş edin. Sen bana ağla bakarda duştun. Şonda kalbimde hiç wagt oýanmadyk duýgular oýurdum. Sen bakaryň özü ýalyp ogudandın. Malaýymdyň, mehirden dolu gözleriň janymy alýady. Sen asman ýaly gözleriňe bakaryň öz siňip giden ýaly. Seni ilkinji gezek görümdi, ýüregimde bir täsin duýgu döredi. Sen sada, malaýym, seher ýal ak kalbyňdan, aly gözleriňden kalbyma uçkun düşdi. Men ähli ýerden seni gözleýärdim. Amsan şeýle söýüp bolýanlygyny men entek duýgu meçmändim. Sen bar ýeri täsin owada, malaýym, mukamele besläp dünýäme geldiň. İlkinji söýgü. Bu duýguny başyndan geçiren adamlar bagtyň nämedigini gowulýandylar. Onu seheriň tämirligi, bakaryň joşguny, ýaşlygyň telwasy, behişti baglaryň ýysy, al şapaklaryň şuglasy, aýyň parçasy, ýene de köp zatlaryň lezzeti bar. Sen ala baharlaryň goýnundan gözleýän. Seniň aý jemalyň görmek üçin aý şuglasy köle düşenni oň kenaryna gelýän. Şol ediz pursatlaryň gaýtarylmagy üçin men ihlas edýän. Mehribanym, her ala bakar sekeriň ümüş tanışynda bolsa, men seniň gül jemalyň görýän.
tügürme söylerimi, yatla ilki sevgimi. Sana düzdüm şulaydı mı, düşün şuna aynam, düşün şuna aynam. Sana düzdüm şulaydı mı, düşün şuna aynam, düşün şuna aynam. Yadımda sen yüzlerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yadımda sen yüzlerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yaşlığımda seni haladım, bugün yeke kaldım. Söylen deyip hatları yazdım, yadında mı aynam, yadında mı aynam. Söylen deyip hatları yazdım, yadında mı aynam, yadında mı aynam. Yadımda sen yülerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yadımda sen yülerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yadımda sen yülerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yadımda sen yülerim, söylendiğin söylerim. Yeke oyup gittin beni aynam. Yeke oyup gittin beni aynam. Yeke oyup gittin beni aynam. Ine gepleşimden dowamyny Allah murat toýly. Bir joş aýdym aýtdyk, oğdan sağlamady, iýleşmede ýetirdik, iýleşmede minne çalan sağlarymyz. Ýerine ýetirilen aýdymlar ýarandyr diýip umyt edýäs. Edi watandaşlar, biziň gepleşimizde özüňizde galan täsirler bar bolsa, özüňizde galan duýgular bar bolsa, öz pikirleriňizi SMS arkaly 0525 gyýyk bilimizde ýolap bilersiňiz. Biz siziň geljek SMS-lere garaşýar. Allah murat size de köp sag bolsun aýdýar. Elbette bilişimiz ýa Türkmenistan ýurdumyz toýly mekan. Asudy ülke, paragat diyar. Elbette şeýle odan ýurtda her bir günimiz şahatlygy şoğuna beslenýär, toýa beslenýär. Şeýle toýly ýurdumyzdy, toýlanýan toýlarymyzdy, bayramçylyk şäherlerimizdi, Türkmen owad çelälimizni, mahmal owadyňyz hemişe belent ýanglansyn. Paragat ülkemizde biz size sunuň üstüne gardy edýäs. Sağ olun Atacan. Biz ýaşlara şunun ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrymany arkadamyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy köp sağ bolsun aýtýan. Gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sağ bolsun, tutýan tutumly işler el müdama rowaj alsyn. Köp sağ olun. Ine edi watandaşlar, gadarlaydym sahypçylerim Türkmen owady çeläriminden her gepdeniň anyny ony ýaýrymak diýen aşkyň owadat gepleşigimiň bu gedek sanyny da ýetirmek isleýän owadlarymyz, sowalarymyz, täsirli oýlanmalarymyz hemde aýdymlarymyz şolaryň ibaret. Bide paragat ülkede ýaşamak üçin, okumak üçin, döretmek üçin, kämilleşmek üçin, öz ukuyup başarnyklarymyzy halkymyza ýetirmek üçin ähli şertler ýola goýup beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde arkadaly Gahrman serdarymyza sag bolsun diýýär. Gahrman Arkadamyzyň, arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýurdumyzyň paragatlygy üçin,
edil halkymyzyň bagytly günde ýaşamak üçin durmuşa geçirýän beýik işleri döwletli işler hemişe rowany ýollarda rowajalsyn. Şeýle ýaşardy bilen mehriban ýerleşler. Biz siz bilen hoşlaşýas, getpeşiň bilen inniksanly görüşýänçek hoşta bolun edil watandaşlar. Gişenin ay nurunu, tehradığım ruhunu, Türkmenistan yurdunu, yanlan aşkın ovadı. Gişenin ay nurunu, tehradığım ruhunu, Türkmenistan yurdunu, yanlan aşkın ovadı. Bakı bakar yad yâli, şirin şeker zad yâli, Söygü mekirden doli, yanlan aşkın ovadı. Bakı bakar yâli yâli, şirin şeker zad yâli, Söygü mekirden doli, yanlan aşkın ovadı. Saz yok kötlü günlerde, sayrak şirin dillerde, teraşalan güllerde, yanlan aşkın ovadı. Saz yok kötlü günlerde, sayrak şirin dillerde, teraşalan güllerde, yanlan aşkın ovadı. Bak bakar yar yari, şirin şeker zad yari, Söygü mekirden doli, yanlan aşkın ovadı. Bak bakar yar yari, şirin şeker zad yari, Söygü mekirden doli, yanlan aşkın ovadı. Yanlan aşkın ovadı, yanlan aşkın